ilki özüň düzet, soň ila atdyk. Merhaban dostlar, häzir bu nakylyň syry barada gysgaça size gurrun berer süýnüp, videolarymyzyň her gedek sanyny tomuş etmek üçin ýaýly media sahypamyza agla bolmagy unutmaň. Nakyllar baradaky näme pikirleriniz, teklipleriniz bar bolsa, tesirlerde paýlaşyp bilersiňiz. İlki özüň düzet, soň ila atdyk nakyly halkymyzyň adam ahlagyny, öz-özüňi gödäwçilikde saklamagy we jemgyetçilik gatnaşyklaryny tertibe salýan iň agramly pähimleriň biridir. Bu nakyl başgalaryndan kemçilik gözlemezden we olary tanqidlamazdan öň insanyň ilki bilen öz içki dünýäsine seretmeligini öňe sürýär. Durmuşda başganyň ýalňyşyny görmek, kemmaha taraplaryny tapmak we oňa baha bermek, at takmak iň aňsady işdir. Ýöne adam başgalaryny tanqidlap, öz ýalňyşlaryna we gowşak taraplaryna göz yumsa, onuň aýdýan sözleriniň jemgyýetde hiç şeýle agramy we gymmaty bolmaýar. Hakyky kämillik we medeniýetlilik tanqid guralyny ilki bilen özüňe garap ulanmagy başarmakdyr. Maşgalada ýa-da işte adam başgalardan talap etjek bolsa, ilki bilen şol talaba özüň laýyk gelýänini suwut etmeliler. Mysal üçin özü tertip düzgüne uymayan işine sowuk sala garayan adam işgärlerinden ýa-da töweregin näkilerden ýokary netije talap edip bilmez. Haçanla sen özüňi kämilleşdirip, işini sarsma tertibe salanynda seniň aýtjak sözüň, berjek maslahatyň we goýjak talabyň töweregindekiler üçin kanun ýaly gadyrly we täsirli bolar. Bu pähim adama wagt dolandyrşy taýdan hem uly ugur görkezýär. Başgalaryň durmuşyny izarlap, olaryň kemçiliklerini maslahat etmek, insanyň gymmatly wagtyny we energiýasini biderek sarp edýär. Şol wagty we ünsüňi başgalaryna däl, öz ukuyuplaryny ösdürmäge, täze taslamalar gurmagy we öz kemçiliklerini düzeltmäge sarp etseň, netijesi gaty gysga wagtda sana uly awray we rowaş getirer. Nakylyň gysgaça syry, dünýäni we töwereňi üýtgetmegiň, ýa-da täsir etmegiň asylly ýoly ilki bilen özüňi düzeltmekdir. Sen özüň ussa, dogurçul we kämil bolanynda, töwereňdäk burşaw hem sana seredip öz-özünden durnuklaşar we düzeler. Iň uly ýeňiş öz-özüňi ýeňmekdir. Ene mehriban dostlar, bu nakylyň syry şulardan barat. Başga haýsy nakyllaryň üstüne durup geçeliň, tesirlerde öz pikirlerinizi paýlaşyp bilersiňiz. Hoş sag bolun.